Salam, Mehigan vatandaşlar. Hoş geldiniz kardeşler, hemmeniz. Aziz Bey, Bahar Hanım, Ayşegül Hanım. Ine şuun biz sizin bilen yine de ekrana çıkmamızın esas sebeplerinin biri şu ýa-ni ýakynda köp sosial mediýanyň ähli platformalarynda paýlaşdylar da. Türkmenistanyň Russiýanyň söwüşine, Russiýa-Ukraina söwüşine giden türkmen watandaşlary barada. Olaram näçe san diýsen şu ýerde bir uzun bir spisany Haçujit dip bir programmada paýlaşdylar esasy ýeri. Şol 170 sany türkmen ýaş erkekleri Türkmenistanyň watandaşlarymız şu ýere Ukraina ýesir düşüpdirler da. Ine şu arada şunu biz Türkmenistan watandaşlarymyza ýakynlaryna, dost ýarlaryna, enatalaryna yine de bir gezek ýetireldip şunu siziň bilen bir ara geldik watandaşlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Näme sebäpden şular şu urşa goý berilýär Türkmenistanyna? Türkmenistanda iş ýok, ümit ýok, işleýän diýse ýaş, iň olaryň ýaşy gynandyrýan ýeri olaryň ýaşy 25, 30, 35, garaşy 50, 55 ýaş ortalygyndaky ýaşlar. Şuň kugün olar ertir biziň Türkmenistanyň geljegi bolan ýaşlarymyz olaram. Şolar urşa gidip durna. Watandaşlar şunu näme üçin Türkmenistandan şolaryň ene atalary ýa-da ýakynlary bir orta çykyp seslerini halka duýdursalar ýa-da Daşary işler ministrine bolýarmy ýa Türkmenistanyň Russiýadaky diplomatik wekilhanasy bar. Ilçhana dip oturan bütün bir ulumutlarda aýlyk alyp haram pul ýyp içip oturan konsulluk bar da, ilçhanasy. Türkmenistanyň ilçhanasy. Şolar näme üçin şu zatlar bilen gyzyklananok ýa-da şuny bir gündeme çykaryp ýa özleriniň web saytynda çykaryp ine şuňa äga bolan iş maksatly gelseňiz hem Russiýa şu zatlardan özüňizi gorap saklaň dip iň bolmanyna bir çykyş edip halka duýduruş berjek da. Ýok, bular ona meden aklar. Şu zatlar boýunça siziň öz pikirleriňizi alaýyk diýip şuny ýygnaşdyk watandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Haýsyňyzda nähili pikirler bar, şonu halkymyz bilen paýlaşsaňyz. Ben alaýym. Başdyna Bahar Hanım. İşsizlik sebebi Türkiye gaýdyp bilmeýärler, ýoldan ansat geçirmiyor, ona bir sürü para vermeli, Türkiye gelecek olsa. Ýöne Russiýa gitmek ansat. Şoň üçin hem Russiýa gidýärler, o ýerde de ýakalanyp, ene oturmyzyn alyp bilýeni bar, alyp bilmeýeni bar. Şoň ýalaň üstünde o ýerde ýakalanýar. Mecburi podwalda ýatýarlar, türme ýaly. Ondan bular diňe su içer, su berýär, bir gat çörek berýär. Birem ızgar betonyň üstünde ýatýarlar. Ondan sen urşa gitmäni mecbur edýär şo ýerde. Sen urşa gitjekmi, öz islegiň bilen ýene de üstüne pulum berjek diýme, bir ýerde ýatyp könkesel bolup ölenden urşa gideýin diýip şeýdip gidýärler. En atalary nemese men oğlum şeýle gitdi zat ise öz islegi bilen gidipdir diýe. Ena gol çekipdir, öz islegi bilen gidipdir. Men agam oğlu ata berdiýip ihlas gitdi işe. O ýerde ýakalanýar, ondan soň podwalda ýatýar. Mecbur edýärler ony. Kesel bolup başlandan soň goý berde kesel bolup ölenden men urşa giderim gowy diýe gol çekdirýärler. Ondan soň urşa gitdi, agam bardy. Oň üçin biz çykyş etdik. Biz çykyş edenden soň agam çağırdypdyr migrasiýa. Eger öz islegi bilen gitmedik bolsak biz getirip bereriz. İzlenem öz islegi bilen giden ekeni. Bizim elimizden gelecek zat yok. Ene şeýdip en atalarynyň agzyny ýapýarlar. Şeýdip özüni günäkar edýärler. Häzir hem Türkmenistanyň içinde şeýle bir şirketler köperipdir. Diňe Russiýa sana $1000 berýär. Pesimler $1000 diýe da. $2000 aýlyk bar. Ýatak jaý, iýjek, işjek hemme zady özünden şeýdip baý diýerler. Şeýdip ýalandan ene şeýdip uğra diýerler.
Yine yakında men oğlum mayın şu 22'lerine mename gidecekmişsin. Ben dışarıdan eşit oturuyorum. Mısın gurumu. Özüne can ettim. Şu gün gepleşsem yok diye öyle burada yok. Ece ben diye Özbekistan'a gidecektim şey diye de. Ne için bizim halkımız dışarı yurdu ya Özbekistan'a ya da Rusya gitmeye ne için mecbur oluyor? Ne için Türkmenistan'ın içinde halka iyi iş bilen üçün bilen hak. Ha biz bay devlete. Başlan. Biz bay devlete. O yere çıkıyor, ben 4. yerde duruyor. Bizim Türkmenistan baylıkta. Dik geplemeni bilen adam ne için Türkmenistan'ın içinde iş yok? Ya Daşoğuz'dan Aşkabat'a gitmeli, Krasnovod'a gitmeli. Aşkabat'a gitse vaktinde aylık yok. Krasnovod'a gitse de şeyler, iyi işleyeler. Yöne aylık yok. 5 aydan 1 aylık veriyor. O firma iyisinin yanına varsa da biz taşerona tavşırdık, onu biz bilmeyiz diye, bizden sonra mı? Taşerona tavşırsan ine verecek, 5 ayda bir gecek aylık veriyor, son yeni de karışmalı. Bunu emeli usulda edip oturuyorlar. Urşa sevi bir taraf devlet, Türkmenistan. Kapalı bir devlet. Yöne şunu eli bilen, ben sana plan esker verecek demeye de yine iyi iş üstü bilen emeli usulda yaşlarımızı uğradı oturuyorlar. Yani armaya kulluğu utanan oğlanlar, kulluğu kuturuyor, öyünü oturuyor. Ondan sonra bir bizar oluyor. Bir yerden nasyonal iş var Rusya'da değilse gidecek, hıves edecek. Hıves ediyorlar. Ondan sonra o yerde Urş'a gideceğinden haber yok. Hatta milletin şu pul versin deyip Urş'a gidenlerim var. Yeter ki ben maşkalığa bakayım diyenlerim var. Yani bu şeyle bir şu yardaya getirip oturuyor. Hani Moskva'daki konsulluk ne için şu oğlanların tutulan vaktinde şu Urş için kol çekmeden önce ne için iyi çıkmıyor halka? Ne için oğlancıkları iyi çıkanak? Türkmenistan'ı boşaltıp oldu. Yani Urş'a koyuyor oturuyor. Hatta gıyı çağalarım var şunun içinde Urş'a giderlerde. Diyeceklerim şundan var şu vakitte. Sağ ol Bahar Hanım. Yani Bahar Hanım dedin mi sen? Migrasyon kulluk çağırıptır diyenler. Migrasyon kulluğun o yerde nemes var o yerde? Ne işi var bu zatlara koşulmağa? Her bir yankı bir sektör öz etmeli işini bilen hatta. Sebebi ne için deysen Türkmenistan'da sistema yok, kanun yok, altyapısı yok yankı Türklerin deyişiyali. Fundamentsiz bir sistemsiz bir yankı diktatör rejimi var da, cenayetkar bir topar var önümüzde. Şoň üçin yankı migrasyon gulluk öz burnunu nerelere sokup ýör. Migrasyon gullugyň öz etmeli borçlary, etmeli işleri var ahirem. Bu ýerde esasy gyzyklanmaly adam Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Reşit Meredow. Biz bu zatlary boşuna goýmaz entek. Bu zatlar biz ýokary guramalary ýetirdik. Bu bolup duran jenayatlar entek jogap bererler. Reşit Meredow gyzyklanmaly adam bu ýerde. Ýene de Daşary ýurtdaky diplomatik wekilhanalary gyzyklanmaly şu zatlar bilen. Her kimiň öz etmeli işi var ahirem. Näme üçin o ýerde migrasyon gulluk oň bilen gyzyklanyp sen çağırıp, sen näme üçin beýle ýere çykyş etdi falan diýip gorkuzyp basky ýapjak da adama. Şoňa öwrenen bular. Entek jogap bererler vatandaşlarymyza. Ben söz Aziz alıp Bey, mi? Aziz Bey. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş bulduk. İldeşler, hemmeňize de kardeşler, salam. Indi hazır aydyk geçdiňiz de Ajanan. Hemme zadyň başı var da başyndan gaýtmamız gerekdi. Misal üçin migrasiýa gullugy ýok, edaralar ewez işini eden oklar, bilgi vermeli, nemeligini, ýalňyşyny dogrusyny aýdyp şonu eden oklar diýeňizde. Birinji bilen talap bolmaly bu zatlara. O edaraların işini edip bilmesi için halktan talap gerek. Halk talap etmeli. Sen kardeş näme üçin işini eden ok diýip ayağa alıp hareketlenip halktan ses çıkmasa o guramalar içinden ederler, edeceklerini. Onsuz bunların esası edýän işi imsimden çıkma belli etmän.
gizlilik bilen yerine getirilen ämetselere. Keminanyňyzy alyp gitmesi imsimlik bilen gaçyryp alyp gidildi. Türkmenistandan Rusya uruşa oglanlara imsimlik bilen alyp gidilýär. Yani birinji bilen edilişine üns vermemiz gerekli de näme üçin imsimlik bilen edýärler? Ya da näme üçin imsimlik bilen etdäler? Biz näme edip bilersiz? Biz bunun tersine hareket etsek nälik bolar? Diýen ýaly birinji pikirlenmemiz gerekli de. Her kim öz ýanyndan pikirlenmesi gerekli. Soň näme ýeten ok? Biz birleşip bilemiz ol. Biz bir araya gelmemiz gerek. Pikir birligi gerek bize. Pikir bilen birleşip ondan soň hareket edip bilmemiz gerekli de. Birazajygam işin içine girip diýeň. Bir giden kimlerin çağaları, kimlerin doğanı, kimlerin yan yoldaşı uruşa alyp gidilýär. Häzir aýdyp geçdiňiz de. Näme üçin alyp gidilýär? Aýtmadan etmeden ya da enes atasy näme üçin nemeden ok? Ya da doğanı yan yoldaşı näme üçin soran ok hakyny? Meniň doğanym nire dip aýdan oklar. Bu da bir geň bir zat. Biram yurdun içinde yapık bir yurt bolan üçün zady görüp bilen oklarda. Uruş gidip dur, nälik gidip dur. Onu yakından bizler mümkinçiligimiz var, internet var, sosyal medyadan izarlap bilýäs. Haýsy yurt näme edipdir, nähilek söwüşiňem öz düzgün tertibi bolýar-da. Düzgünü bozup durma, bozmandyň diýen ýaly. Ya da haýsy tarap näme agdyklyk edi, haýsy tarapyň güýji bar. Haýsy tarap öňe girişlik gazanýar diýen ýaly. Şu bilgileri bilmediğimiz üçün yurdun içindekiler yapık bolan üçün bilen oklar. Uruşun nälik gidip oturan bilen oklar. Onun üçün gözünde ay gidersin, ölmän gelersin, pul gazanarsın. Kıskaça böyle bir nälik diýeyim, ütgeşik bir sada näme de çağanyň hyýaly ýalak bir nemeleri var yani meniň görüşüm. Yani eger yok bolsa hiç kim iyi vermezdi bir oyuncak zat değil bu uruşa gitmek, adam ölmek. Canın orta koyanda. Ya canın kadrını bilen oklar ya da uruşun nälikligini bilen oklar diýeýin. Häzirki şunlar aýdaýyn, dowam etdirberim. Öyle sağ ol Aziz Bey, doğru zatlar aýtdyňyzna. Sebebi bu uruş meselesi gaty bir üzücü diýär, gynandyrıcı da bu. Hem üçin gidip barýany bu Türkmenistandan watandaşlygymyz çyksa boljak. Şo ýerden her etmeli, hetip etmeli, çykmaly diýen bir kellesinde pikir bar da. Ýani dron tutulur, gaçan kutulur diýe da. Şo gaçyp bilseler gaçjak Türkmenistandan. Ondan sonra da Moskwa geldiň sen. 3 ay diýileni gözüň açmankaň geçip bitip durul. Ýan on işlemän ýa-ni çıkaran pullaryny o Türkmenistandan ne gör näçe pul bilen çykdy. Ya $2000 $3000 şon ýalar pul bilen çıkan bolmaly. Onan kazanýança ýam bular kaçak durumda galýarlar da. Birinciden, ýene ikinciden hem bular iş çaklyk boýunça iş vizasy bilen giden aklarda. İş vizası yok ellerine, turistik viza bilen. Garaz Türkmenistan'da bir şeyle bir bulanmacorluk bir neme var da, rejim var. Türkmen halkyny şu uruşa uğradıp bilse ikpay cenayetkär topar. Näde ben bolsa? Şoň üçin bunyň reklamasyna metip durlar. Ukraina söwüşiniň da ine şu arada nemede çykdy. Halkyň ses kanalyna da gördük. O Stavropol ülkesinde okuwak beren Türkmen ýaşlaryny bir ay öňürti gelip şu hukuk goraýjymy harby eşikli adamlar gelip şolar okuw jaýyna gelip şolaryň propagandasyny etip dur. Näme üçin şu okuwçy ýaşlaryň, student ýaşlaryň kellesini şu uruşa goýbermek üçin şolaryň kellesini eýýan oýnap durlar da, şolar uruş bilen oýun etip durlar, şolara propaganda işini geçirip dur. Olan bir sapar gelipdirler öňüm otaýa. Şon ýaly ýaş
çağı okuwçylaryňam, studentleriňam, olaram bir 20-25 ýaşyndaky ýaşlarymız bizim, geleceğimiz bizim. Ana şolaryňam öňüne çykyp propaganda işini etip durlar. Türkmenistan bolsa, Türkmenistan jenaýatkar topar bolsa, bular şu viza meselesini ansatlaştırıp günün güne aşasını Türkmenistan'dan samolyotlar uçup durdu diye de Moskva. O samolyotlar bilen hem gör näçe sany Türkmen vatandaşı gelip dur. Ayal gyzlarym bar bolsa bardyr ýöne. Erkek ýaşlarymız bizim erkek özüni men diýen erkek oglanlarymız şolar bilen gelip özlerini bir oduň içine atyp durlar da. Bundan hem hiç kimin habary ýok. Şu ýanky haçu jit diýilen neme programmada çykan spisa okusaň ýüregiň gıym bolýar da. Görseň A harpdan Z harpa çendim Türkmenistan vatandaşı 170 sany okap mene arasına da çykyp bilmedim bir günne muny. Şu bir ada jogam bolsa şolaň familiýasyny men aýytyp geçen şöýerde vatandaşlar A harpdan başlayan Abdullayev Nureddin, Agayev Kakajan, Akmamedov Çaryar, Akmamedov Annamrat, Akmuhammedov Silap. Şu gidwatyr muň izi düzüm. Birden başlap 170'e çelle okujak bolsaň muňa 1 saat 3 sagatyňam wagtyň yetmejek. Ine vatandaşlar, şularyň ene atalary barmy, dost ýarlary barmy, tanış bilişleri barmy? Näme üçin şulary gündeme çykaranak? Hani meniň misal üçin şu Abdullayev diýlenim enesi bardyr, atasy bardyr, dogany bardyr. Iň bolman hiç zady ýok bolsa dost ýary bardyr, tanış bilişi bardyr. Näme üçin şunu aýdyna? Ýa-da Daşary işler ministrligine gelip soranaklar şu adam gidip berana gör näçe ýyl bolupdyr oň gidene. Şöýerde giden danysly hemme danlary dur. Şöýerde häzir biz şonu şu habarymyzyň aşagyna linkine goýjak. Şu spisagyna Abdurrahman Görkejek diýdi şöýerde. Uloldup okap tanış bolupdylar vatandaşlar şöýerde. Yine de şu yerde aýtsak, aýdy oturmaly Bahar hanym başyna eliňizi galdyrdyňız. Şu jigimi atelier ihlasy 2 gezek sinanşdykda şu Türkiýe getirjek bolup ikisine de geçirmediler. Russiýa diýdi şüphetli geçti gitti. Näçe edýär ony? Deme gurrun edipdir bir oturuşmada. Mo kepçeňek Raşid Meredir. Bir sonra berdir da bir dogulanyňdan bir datda oturanyna Daşary ýurda näme üçin çykarmaýarlar diýdiler. Olam eline zagrany pasportu berdi-de diýdiler. Seni hiç il saklama, hakkı ýok, sen isän ýerine gidibilersiň diýdiler. O zagrany pasportu bermeden öňünçe sen jenaýatkärmi, näme bol jezalymyň, näme zatyň bolsa anyklaýarlar diýdiler. Eliň barmak izlerini alýarlar. Çeýdip anyklap ondan soň berýärler diýdiler. Türmeden misal kaçak bolsaň oturmaýyz, näme zagrany pasport alyp bilmez. Şonu misal getirip aýdypdyr. Ýöne bu aeroportdan geçecek bolsaň şol geçmeýe. Türkiýe geçmeýe. Russiýa diýsen kim bolsaň bol geçýär. Şu türmeden kaçyp Russiýa geçecek diýsen şonum geçirýärler de. Onu ýürite emeli usulda edýärler muny. Bir tarap döwlet esker bermeden hiç ýere ýöne şeýle emeli neme goýupdyrlar. Öz adamlary şirket o ýerde men seň dokumentini taýýarlap berýin, şey diýip uğra diýerler. Hani bu Daşary işler ministri näme diýer? Oturan ýerine şeýdip salkynjak, ýaz aýlaryna salkynjak kabinetde oturup, kış aýlaryna da ıssyjak kabinetde oturup şeýdipmi aýlyk alýar? Ýumşajyk maşynda gezer, ne varsa lüks öýlerde ýaşaýar, iýje işçeri bar gelip dur. Pul çıkarmana da gerek yok olara. Ýöne halkyň aladasyny ýerden aklar. Oňurmaýan bolsalar, Türkmenistan oňurmaýan bolsalar, tapşyrsynlar gurucu meclise. Biz ýaşlarymyza da iýe çykar, gurucu meclis iýe çykar. Ýaşlaryna da, halkyna da, Türkiýedäki şu mazar bolup ýatanlary da iýe çykar, iýizine Türkmenistana aldyrar. Ýa-da uruşyň içinde gezip ýören vatandaşlarymyzy
izini aldırar. Getirmeyin vatandaşını. Biz uçak değil. Zaten Rusya bütün milletin düşmanı. Yine şu Sovyet devletlerinde kazanandı, kan bilen kazandı. Halkını öldürüp, kırıp, kıyızlarını, yanan başkalarını zorlap, acımasız kanhorluk bilen, zalimlik bilen özüne aldı. Ukrayna'da toprağı için savaşıyor. Biz ne için öz toprağını koran oturan bir devletin üstüne çözmeli? Ne için biz adam öldürmeli? Biz istemiyoruz. Bize uç gerek değil. Bizim millet halkımızı versin izine. Türkmenistan'a uğrasın. Raşit Meredip kepçini alsın şunları. Çağları yeke familyasını Rusya'da kim olsa alsın. Ölen olsa da alsın, ölmedi olsa da alsın. Mesela oğlun erkek doğumunun Türkmenistan'a gelmesini isteyen. Yekece onun değil, hemmesinin gelmesini isteyen. Biz savaş uğruş istemeyiz. Rusya yeterlikçe kırdı. Türkmenistan'ın halkını kırıp oturuyor. Kurbanuluyumun hiç ömründe de arkayın han edip yeplemeni biliyor. Sen ne olsun şu olsun, bana ne, ölsün. Ben o çoşkoyalı Kerim Ulim yaşasın. O kıyız bir kıyızın ama bir zaten başka kat koydu. Terdarı prezident, öz meclisin başlığı. O kıyızı yine bir zaten başlığı. Yine bu Kerim Ulus'unun çoşkosunun tayarlığa oturuyor şu var. Şöyle yetişen vaktinde Terdarı biz yani çekili yaşlara yol verelim deyip o Kerim Ulus'unu koyacak. Ya Türkmenistan iyilediler onları. Bize gerek değil. Biz istemiyoruz bunları. Kurucu meclise tavsirsın. Biz tezi Türkmenistan isteyiz. Biz kurucu meclise tavsırmasını isteyiz. Gerek değil bize. Şu Rusya giden yaşlarımızı hemmesini izine getirsin. Rusya Türkmenistan'ın içinden halk çıkmasın. İş bilen üpçün etsin. İş bilen. Neme giderlerim, okuyu giderlerim başka yere gitsin. Amerika gitsin, Türkiye gitsin, bize Rusya gerek der. Yine biz bunu talep ediyoruz. Talep etmese de sonundan var. Bu ne bizden gitti? Son iyicesin doğula baktırarsın. Haramzadaların, haram pul alıp oturmasınlar. Halkın hakkından aylık alıp oturuyorlar. Halkın hakkından. Halk ağaç oturuyor. Yani onlar gül yer yaşatıyor. Önce halkını yaşatmalı, sonundan özleri yaşamalı. Halkın karnını doyurup özleri yemeli, hakikat. Şolar hakikat Türkmenistan'ın iyisi olup otur mu? Önce halkını bayatmalı, halkını bakmalı, halkının karnını doyurmalı, iş bilen üpçün etmeli. Ondan sonra özleri yemeli. Haramzadalar olur, el ve kul verip yaşa otururlar, halkın sürünüyor, uçta gezmeli, yok böyle bir dünya. Biz Rusya giderlerin hemmesinin izine gelmesini biz talep ediyoruz. Raşit Meredip'ten, Rusya'daki konsulluktan biz talep ediyoruz. Şunların ölüsüne de cevap verirler. Diğersine bir izine getirsin. Olmasa cezası katı ağır olur. Sağ ol. Sağ ol Bahar Hanım. Katı doğru dağıtlar belak geçtiğine. Vatandaşlar şu Türkmenistan kararsız hem bir taraf diyedene. 1995 yılda yanlışmasam alıptır. Şonun 195 devletin şolara garantiye vermeginde şoların el kaldırıp şolara garantiye veriptir da 195 devlet. Ama bu näme işläweti bu Türkmenistan? Cenayet işläweti. Biz bunu yukarı kuramalara hemme yere yetirdi bunu. Şu bolup duran cinayetleri, şu uruşa uğradıp duran adamları, insanın hiç yeri kımmatı yok Türkmenistan'da. Kımmatı yok. Sebebi ölüp yok bolup gitsin deyip dururlar. Olar bizim eden cinayetlerimizi bilmesin, ertir bize manglayımıza halk çıkmasın bizim önümüze deyip şon için et dururlar bular. Genasip mi? Üstüne bakar. Üstüne. Bunlar var ya bizim eden cinayetimizi bilmesin, Türkmenistan'da mal yer olup geçsin deyip
kiminani Merdan Muhammedov şoň üçin ogurladylar. Yoksa eline dokumenti yok oğlum. Zagranı pasportu dolan oğlum. Dokumentsiz oğlum. 15-16 yaşında Türkmenistan'dan çıkkaydın oğlum. Türkmenistan'a ne cinayeti işleyebilir? Şu təzi Türkmenistan'ı kurdu. Indi sadece bunları yerine dikecek oluyorlar. Halkın gözüne açıp oturdu. Sloganı oğurlayarak gittiler. Bir de aeroportta sloganın çıkarılan yeri yok. Hiç öyle. Yöne biz talep edenden sonra onu suud edelim oldular. Ne git suud ettiler? Hani açık suud etsin biz göreli sloganı ne günah edipti? Şu təzi Türkmenistan için kimine de var bize var. Bize son bir hafta geplerini görmedik. Türkmenistan təziden kurdu. Banki her saatini təziden kurdu. Halkı çağlarımızı bilimleyecekti. Eğer de təzi Türkmenistan şu an yerine dikelden mi olsak, bizim çağlarımız Rusya'da sürünmezdi, uruşa gitmezdiler, ölmezdiler. Türkmenistan'ın içinde iyi işlem olurdu, halka erkinlik olurdu, azatlık olurdu. Artık hain İslam zadını talep edebilirdi gelip. Halk yolbaşçıların yukarıdaki oturan samsıkların kulu olmazdılar. Daşarı yurtta kulu olmazdılar. Devletin başındaki oturanlar halka hizmetkar olurdular. Ne mi hizmetiniz var? Bize ne mi talabınız var? Ne mi arzınız var deyip dururdular. Kurucu meclisin işgärleri sonra şey deyip dururdu halkın önünde. Hem ne diyen zaten yerine getirirdi. Şu zatlar olmasın deyip kemilerini Merdan Muhammedov'u oğurladılar. Merdan Muhammedov'a da bir ziyan getirsin şular. Ondan sonra görürler. İzine versinler sonra. Şeyle talep ediyen ben. Yöne korkaklar izine verip oňurmazlar. İzine verip oňurmaya mısınız? Ovadan tepede oturan amazı şu yerde de kolca teyrettirler şola olana. Bu halkın oğludur. Halkın başının tacı, çağların magnayla sipacı oğlan şey. Sipadı, çağların magnayla. Devletin bir Türkmenistan'ın oğlu, ehli enelerin oğludur. Şoňçynam şu oğlanın yekece tar saçı kıymıldasa, bunların ara indi ağzıma elbet derbet gürrünler geliyordu. Özüm tutulamak kaharımdan. Şuların ara en ağır cezanı verelim. Şişede, şampan şişede oturdular bunları. Halk var ki devlet kurulandan sonra hükümet halkın elinden alıp bilmezler. Şu oğlana azar verenlere. Bu Rusya'da çağları ölenlere, uruşa gidenler için bunlara sebep olanları halkın elinden alabilmezler. Yer bile ihsan ederler. Ben özüm hakikat ruhsat veririm. İstediğin için öldürün diyelim. Öldürme, yani öldürdük yalvarsınlar diyelim. Bir Merdan Muhammedov'a katı kolu seretsinler. O zaman onurmayamılar. Götü oklular. Kurucu meclise tavsirsınlar Türkmenistan'ı. Kaharından dilimem tutup var ya da. Sağ olun diyeceklerim şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım. Adam bir zata kaharın gelenine şu ağzından çıkan söylem duyman alıyanda. Ervet zatlar çıkıyor. Sebebi şoňa mecbur etdiler halkı. Halk şon ýaly häzir ýanyp duran ot ýaly. Eğer bir yerinden dürtsen halk yarılacak da. Näme üçin diýsen, sebebi halk şu derejeye getirdiler. Gysyp bir ýanky çukurun kenaryna dol getirdiler da. Şoň üçin halk ayağa kalmalı, talap etmeli. Biz şu yerden yine bir gezek talap edecek. Sebebi şu kimden talap edecek biz? Daşary işler ministrinin yakasından häli tutjak adamlar gatken Reşit Meredov. Ol entek kän zada jogap berer. Şu bolup duran zatlaryň esas sebäpkäri şu Reşit Meredov. Şu adam şu Türkmenistandan şu vatandaşlaryň ýurtdaşyna çykmagyna ansatjak ýol açyp berip oturan adam şu. Urşa doğru
Yani gizin yol bilen değil de gün uğradı oturan adam şu Reşit Meredip. Bizim bunu has yukarı kuramalarına yetirilendir bu zatlar. Şoň üçin Reşit Meredip'in yakasından tutacağın adamlar gatyken vatandaşlar. Şu gepleşigimiziň üstü bilen ýanky şu ýerde 170 sany Türkmenistan vatandaşymyzyň nemesi var? Ady, familiýasy, doğulan ýyly, haçan gidipdir Russiýa, haçan uruşa gidipdir, haçan ýesir düşüpdir. Şo zatlaryň hemmesiniň bellikleri şu ýerde spisekde dur vatandaşlar. Şony her bir vatandaşymyzyň açyp okamagyny isleýän ýene bir gedek şu ýerden şolary ýatla diýen. Şunu okap görsünler. Eger tanımayan bolsa tanış bilişlerine yetirsinler. Şu gepleşigiň üstü bilen açıp görsünler şonu. Şol listini şu ýere biz goýjak. Hem aşağıda linkini goýjak şu ýerde. Şol linkin üstü bilen hem açıp girip görüp bilerler. Ayşegül hanım hoş geldiňiz. Baş üstüne siz hem öz pikirlerinizi goşup bilseňiz has gowy bolardy. Baş üstüne. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Benim öz pikirimi aýdyp geçeýin. Türkmenistan hökümeti hiç mahalym halkyna eýe çykmaýa. Rus habar kanallary näme üçindir türkmenler hakda aýdýa. Başga da şäher ýurtlary hakda aýdan olar öz halkyna, ilatyna eýe çykyp oturanlar. Mysal üçin Gazakstandan näme sorapdyr. Esker sorapdyr, adam sorapdyr, ýöne ýekeje adama bermejäni aýdypdyr Gazak hökümeti. Ýöne onda da sen maňa un ber diýip ondan haýyş edenmisin. Biziňki şoň ýaly halkynyň arkasynda näme üçin durup bilmeýär. Rus-Ukrain söwüşine biziň işçi migrant bolup giden halkymyzy bilgeçliň kaçak kalmana mecbur etýärler. Ondan soňradam öyle yalan sözler bilen pul hötürläbem urşa uğratýarlar. Şu Rus-Ukrain söwüşinde şu spise görümde Seyida we Umida diýen bir diýen maşgalamadan bar ekeni olda şu ýerde wepat bolupdyr. Oňa diýen maşgalanyň gideni hasam gynandym. Ýasadyk hemmeti de ýasadyk Türkmenistanyň näme ilaty. Udatlara Türkmenistanyň taşary ýurt konsullugy näme üçin bilerek jogap bermeýärler, taşary işler minister jogap bermeýär. Özleri iş bilen üçin edip bilmeýän bolsa halkyna taşary ýurtda işledikde gelýän bolsa hökümetiň meniň milletimi urşa uğratma diýmeli. Urşa uğratma diýmene haky bar. Şoň ýaly peýdasyny etmeli. Egerde öz iş bilen üçin etmäni basarmasa. Özüňi iş basarmasa, sözü geçmeýän bolsa, işini tapşyrmaly, işini basarajak işe basarajaklara bermeli. Yurdumuzy dünýäň derejesinde ösen derejelere ýetirjek gaýratly ýigitlerimiz bar. Şoň ýigitler bar ýöne bilimli ötüp ýetişen ýigitlerimizi öz eli bile ýok edip oty. Mysal üçin keminämizi alsak, ýumruk galjak oglandan gorkdyňmy, ýa eliňden alar öýtdiňmi, ol ýurdu düzeltjek, dünýä derejesine ýetirjek, ýurdumuzy ýetirjek o oglany ogurlap gitdiň. Şoň ýigitlerimiz ýok edip otyň, ondan başga da bir näçeler bar. Ýurdu ötürjek bolmaly, edýän işlerine azaçyk diýen bermeli, ýurdu ötürjek bol, halka ýurda ýagna wagtyň marka häziram wagty. Bolýa bolun, şular diýjeklerim. Sağ ol Ayşegül hanım. Aty gowy pikirleriňizi watandaşlar bilen paýlaşdyňyz. Aziz bey goşjaklaryň bolsa baş üstüne. Men bir azıcık koşup geçeyin. Şimdi meniň şahsen öz yüzlenmem nädäl. Halka yüzlenýän da halka aýdyp geçýär. Türkmenistanda hökümet ýok.
bunlara yüzlensek edil barlygyny nemet ýasta. Kabul etýän ýa-da kolýada. Ýok, Türkmenistan'da hükümet ýok. Yani bunlara yüzlenmemiz dogry däl. Öz işini ýalňyş edipdir, dogry edipdir. Oň ýalak zat ýok. Türkmenistan'y gurmamız gerekli. Türkmenistan'y baştan bäri aýdylyp gelinýär.Emme meseleler açıp görkezildi. Yurdu kuramız yok biz. Yani yurdumuz kurulmadık. Yurdu kurmasak bu meseleler devam edecek, kurtarılacak değil. Onun için birinci meseleyi çözmemiz için baştan etmemiz gerekli de. Onun için yurdu kurmamız gerek. Yani halk bu zatları düşünmesi gerek birinci. Ondan sonra karar vermesi gerekli. Yurt gerek mi, gerek değil mi? Yani bir hayvanım gücü yetmese de üstüne topulsan ne diye sana karşı topulaya da ölmeyecek olup Mehmet ya. Adam bolup hayvança bolup bilemiz yok mu deyip yani. Yani şu hareket edip bilemiz yok mu diyen sonra çıkıyor da benden. Evet de has köpün edip biliyaz yöne düşünemiz yok. Bizim düşünmemiz gerekli halk olup. Bizim Türkmenistan'da iş yokluğumuzu, dışarı çıkıp işleyenimizi peydalanıp Borsa'ya da urşavk edip atıyorlar bize yani. Bunu bilmemiz gerekli. Onun için şunları açacaktım. Baktığımızda cemlesek neyle görüyorsunuz hanımlar? Sağ ol Aziz Bey. O cemleli. Ben bir söz alayım ondan gelmez. Kıyısga çıktı ol dedik de. Bu vatandaşlarımızdan yadatmaydık. Başüstüne Bahar Hanım. Kıyısga koşup bilersin. Yani Ayşegül Hanım katı kovaytı, yerlikli, sakin, işi Türkmenistan'ı yönetmeni oňurmaýar mı? Oňuranlara tavsiýesini diýip. Benim şonu golduýan. Biremine Aziz Bey bellek geçti. Türkmenistan, täze Türkmenistan dikeltmesek dowam edýär. Näçe bar jalfet, şikayet et, sen dinleýän adam ýoksa hökümet ýok. Döwletiň başynda halkyň eýesi ýok. Halka hyzmat etjek ýok. Şoň üçin biz täze Türkmenistany hökmäni ýagdaýda dikeltmeli. Şoň üçin enatalar, ine ulu ağalar vardır. Şu urşa gitti, şoň garyndaşlary vardır. Şu ayaklanmaly. Türkmenistanyň ähli halky bolup o vilayet maňa näme diýmeli däl. Biri-birine döwlet siýasete goşulmak Türkmenistan saňa mı galdy diýmeli däl. Hemme agzy bir bolup birlikde täze Türkmenistany watanymyz gazanmaly, täze Türkmenistany ýerine oturtmaly, erkinlige çykmaly. Daşary ýurtda entap ýörellerimiz, urşa giderlerimiz, gulçulukda ölüp mazary galarlar. Hemmesine biz eýe çykmaly. Şoň üçin hem täze Türkmenistany dikeldelim, halkymy ayaklanmaga çagyrýan. Sağ olun. Sağ olun Bahar Hanım. Bizim wagtymyzdan şu berilen wagtdan gelip etdi. Şu ýerde ýene bir gezek ýatladyň. Biz şol jenaýatkar topordan hiç zat nemedemiz da garaşamza gowluga. Sebäbi olar indi halky şu derejeye getirdi. Şu gezek şunu ýaly kyn bir ýagdaýa getirdi. Çykmaz bir ýoly getirdi da. Şoň üçin hem ýurtdaşyna bolsun, ýurduň içinde bolsun kynçylyk çeken her bir watandaş biziň Gurju meclisimize, Milli Halas Etiş Komitetine ýa-da halkyň sesine gönden jaň edip öz kynçylygyny biziň üstümüz bilen halka ýetirmek isleýärler da. Eger Türkmenistanyň içinde bir hökümet bar bolsa, arkasında birje insanyň arkasında, watandaşyň arkasyny tutan hökümet bar bolsa bize habar ýetirmezdiler. Biz 5 ýyldan beri bir işler alyp baryp otýar Gurju meclis. Munam hökman yerinde oturdursam, ýanky Reşit Meretov ýaly şu diplomatik wekilhanalardanam biz ýakalaryndan evşitläp tuturuz, gerek yerine hasaby bermeli bolarlar watandaşlar. Şu ýerde gepleşigimiziň soňuna geldik. Ýene de indik gepleşiklerimizde görüşençe hoş sağ olun. Size de watandaşlar gelip beren kızykly gurrunlaryňyzy, pikirleriňizi halkymyz bilen paýlaşanyňyz üçin ulukhan sağ olsun aýdys. Indiki gepleşiklerimizde görüşençe hoş sağ olun. Öz pikirlerinizi şu aşağına kommentlerde de
yazıp bilersiniz. Ya da gönü bizim şu telefon nomerleri vardır, Telegram, WhatsApp hemmesi yazılgıdır onlar. Şu yerde can edip öz pikirlerinizi getirip bilersiniz vatandaşlar. Şu 170 adamla spisagini okap, gönü tanış bolmagyňyzy ýene bir gerek ýapsa diýis vatandaşlar. Sag bolun, geljek gepleşiklerimizde görüşýänçek. Bahar hanım, Bir çeşit. başdyna. Halk ayaklanmana, habarını bize uğratmana hiç korkmasın. Türkmenistan'ın hükümet mendiği oturan hükümet sumaklardan korkmalı değildir. Sizin arkanızda taze Türkmenistan vardır. Sag bolun. Sag bolun vatandaşlar. Geljek gepleşiklerimizde görüşýänçek. Hoş sag bolun.